inni bir ustad bolýan adam. Alim bolly. Näme bolly? Özü muhaddis bolly. Peýgamberiň sözüni halka aýtýan bolly. Inni özü muhaddis bolly. Peýgamberimiziň derman sözüni milleti eşitdirýän bolly. Hammaňa mollala kim bir adamlar varmışdyk şu zamanna. Oğlan uşak ilgun mamla bazarını tatil edip fakat Peygamber'in sözünü yığnayanmıştıkle şu zamanla. 500'den müngden üyüşüp sizin oturuşunuz nasihat eşti otuyor. Olur fakat yat tutyan yazyan Peygamber'in sözünü yığnamalı. Ebu Hanife'nin zamanına katkanmıştı. Onun bir adamları varmış. Öýlenmäni fakat Peýgamberiň sözüni ýygnaýanmışdykly 40 ýaş 50 ýaşa var ýança. Onuň zindigileri ýok, ýa dogony, ýa agasy, ýa daýysy, ýa dädesi, atasy sen ilmiň ýygyny gez, oglaň şoňy zindigiňi gaýgatma diýip bir aýtýanmyş. Ýoksa da özü aýdýan adam da ýokmuş. Tamam garyplyk bilen ajyksa suw içip her 2-3 günden bir döwüm çeregip ajyksa suw içip Peýgamberiň sözlerini ýygnap alam jahan musulmanlara täbil berdirler. Hazreti Nebi Ekrem Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselam'ın derman sözleri. Tabun kun behterin kağırlara, behterin çaplar bilen bizim ihtiyarımızda teyyarcık bolupdu. Kulak asmana adam gerek, okuymana adam gerek. Oham bir inni özü hadis aytyan adam bolly. Özü Peýgamberiň sözlerini aytyan adam bolly. Muňa inni ol oglanlar, mollalar ya bir adamlar we Peýgamberiň sözüni ýygnaýalar. Üç şoňa gelipdirler. Bize Peýgamberiň sözünden aýtdy. سألنا القعنبي أن يقرأ علينا موطأ إمام مالك. Bular üýşip yankı jawan oğlan indi özü alim molly Peýgamberiň sözüni aýdýan molly şoňa baryp üýşip aýdypdyrlar bize Peýgamberiň sözüni aýdyp bersen diýip. İmam Malik'in riwayetinden. فقال رضي الله تعالى عنه تعالوا بالغداة فقلنا لنا مجلس عند ابن منهل. Ohum bir gelellere, mollalara ýaşap Peýgamberiň hadisini ýygnaýanlara aýdypdyr. Erti namazdan çykdan gelen diýipdir. Olar aýdypdyr, bir de erti namazdan çykyp İbn Milhal'in Peýgamberiň sözüni eşitýäs diýipdirler. Ohum bir ustad ol Qanabi inni öz alim molla aýdypdyr. Feize faragtum min. Onu kuşlukrak şondan çykaňyzda ondan ders alyp ondan Peýgamberiň sözüni bilengizden soň gelen da diýipdir. Ol çöküt Peýgamberiň sözüni ýygnaýanlar aýdypdyr. Nati Muslim ibn İbrahim. Bir de ondan çykakana Muslim diýen ustadyň ýanyna barýas diýipdir. Oňa bir ustad aýdypdyr. Ozul fasyk oglan inni ustad boldy. Feize faragtum min. Onu öýleden çykaňyzda gelen da diýipdir. Kulna nati Aba Huzeyfe. Onu öýleden çykakana diýipdir. Aba Huzeyfe ustada barýas diýipdir. فقال رضي الله عنه فبعد العصر ikinden çıktan gelen onu diýipdir. Qulna na'ti Abu Nu'man ikinden çıkıp Abu Nu'man ýan adamdan Peýgamberiň sözüni eşitýäs diýipdir. Onu giýje gelen diýipdir. Bolýa giýje wagtymyz bar geler diýipdir. Icemaat hakıl çekýärmişiň? 20 yıl 30 yıl şeýtik geçirtdirler ömürlerini. Peýgamberiň sözüniň beraberine giýjeler günniler çököçüp geçirtdirler. Heftede bir giýje durmaň agramy barmy? Bir giýje hefteň içinde 1 saat 40 dagyga görýär. Cemaatler gayrat ýere düşüpdir. Hani musulmanlyň gayraty 30 yıl 40 yıl ya öýlenipdirler ya öýlenmändirler, ajyksalar suw içip 30 yıl 40 yıllaryny geçiripdirler. Peýgamberiň sözüni ýygnapdyrlar. Heftede bir giýje, heftede 1 saat 40 dagyga oturmaň agramy bolmalymy? İnsanlyň gayraty, musulmanlyň gayrat imany ýerek gaşyn barýar. فكان يأتينا بالليل فيخرج علينا وعليه كبل
في الصيف فكان يقرأ علينا في الحر الشديد. ينقع نبي قريب adammış da giymeğe koynuğu yokmuş. Yine bizim o koynuğumuz var. Ağır giyimi varmıştık. Yine giymişim giyip durun. Ağır giyimi varmıştık. İçinde de hiç tat yokmuştu. Şonu kızgın Medine Mekken kızgınına kızgın havada şonu dolanıp gelip adamların arasına gelip derlep Peygamberin sözünü aytıp veriyormuştuk. Olur da yazıyormuştuk. O da hatsan giyeceğin için. فكان يأتينا بالليل فيخرج علينا وعليه كبل وما تحته شيء في الصيف. Kışta Thomas'ta hemiş yaşamıştık. Başta yokmuş. Şon dolonik gel ayarmıştı. Onu çıkarıp gelse içinde zat yok. Peygamberin sözüne bir edepçilik olacak. Onu çıkarmasa da olacak gel. Onu şon dolonik gel ayarmıştı. Ama adamların arasında giyeceğin içinde yankılan önüne oturup Peygamberin derman sözüne ayyanmıştı. Olur da yazyanmıştı. Zanu andemzen ke talimet konand ve senin zanuzeden bimet konand. Çökü düşüp otur ta ol kafir ve fasıklar çökü düşünü sen cennet nığmetinde oturanlarsın diyenden çürüyüm ayttım damını. Allah'ın dostlarının bir misal olsun deyip. Allah'ın dostlarının bir misal olsun deyip. Allah'ın dostlarının kepleri ve sözleri ve misalleri insanın kalbini çantışıyor da. İnsanın kalbinden hafakaları çıkarıyor. İnsanın kalplerinden ölgağları çıkarıyor. İnsanın kalplerinden yaltalığı çıkarıyor. İnsanın ruhuna tesfiye veriyor, terakki veriyor. İnsanı Allah'a yakin ediyor bulan gurrunları. Allah-u Zülcelal Yasin Şerif'te aytti. Ma yanzuruna illa sayhatan vahideten ta'khuzuhum ve hum yahissimun. Adamın üstüne azap gelse, ya bir kıyınçılık gelse çökü düşüp oturar deyiptir. Bir çökü düşüp oturmalar, bir edip bilen giycede ya günnizde kulak astırmalar, o afetten saklayandır. Allah-u Zülcelal sizin dünya ve ahiretinizi abad etsin.